Sizler azırkı jaşoňuzdardy pastayanny meňiňizde karmap turastar. Unutpaýsızlar, qaytalap turastar, körüp turastar, oşoga azır ýani jaşoňuzlar turat. Emi özgörtöbüz. Sizler bir kıyalıňyzdy dagı pastayanny emeňizde karmap tursaňyz, oşo kıyalıňyz sizdin reani jaşoňuz bolat. Bir ele aýrymasy, realist menen kıyaldyň aýrymasy, realisty biz pastayanny meňizde karmap turabys, kıyalybızdy kekede oýlanyp goýabys. Bütdi. Emi teskerisinçe kıyaldy meýde karmagandy üýrenip. Karmap türerseňiz oşo kıyaldagy jaşoňuz realist bolup galat. Hazır dagı jaňy kıyalym bar. Anam ne boldu al kelet. Oşunday nerse. Emi siz ne kılışınız gerek degende emne kalağanınızı birinci biliniz. Siz kalabay turup ele özüňüzde ne kalağanız bilip ele aylanyp jüre berbeňiz. Ankeni Kuday sizdin kalamaýynça berbeyt. Oşon üçin sizdin zadaçaňyz. Köçege çyrkap iş kılış emez, biznes kılış emez, anda kılmında prosta kalağanыңызды taş. Bütdi. Başka nersen keregi yok.